Az ýöräp, köp ýöräp, ahyry geldik. Eger sizem bu keýpi edesiňiz gelýän bolsa. Atabaý senmi? Geziň, aýlanyň, ömür gysga. Garagol gyzyň ýanyna barypdyr. Günüň dogşuny görkezjekdim welin, ýetişmedim. Salam dostlar, doganlar, jigiler. Ine, bu gün ýene bir dynç günleriniň biri. Hemmämiz üýşüp, şu wagt Istanbulyň iň owadan ýerleriniň biri bolan Agwa gidip barýas. Bu gezek ýöne iki kişi däl, köplügräk. Bu gezek dört kişi bolup barýas. Ine bärde Döwlet. Salam dostlar. Aňyrda tanaýaňyz ony klasdaşym Akmuhammet. Munam ýa belet bolup gitdiňiz. Şu wagt awtobusa mündik. Indi ýolam Istanbula diýen, ýöne Istanbulyň gaty uzagynda. Takmynan 3 sagat töweregi. Nesip bolsa 3 sagatdan soň aňryk bararys. Onda habarlaşyp durarys. Ýitmäň. Biz-ä düşdük, awtobusdan düşdük. Iki ýarym, üç sagat töwerek sürendir awtobus ýoly. Şu wagtam zat gözleýäs, market gözleýäs, produkt almana. Ondan soň şu taraplara deňiz bu tarapda, bu taraplara bir ýere sypdyrylyp gideris. Ýer tapmaly gowja ýer. Bu tarapyna arkamda Döwlet olam telefonda gürleşýär tüweleme. Gaty başagaý. Bolduňmy? Az ýöräp, köp ýöräp ahyry geldik. Birazjyk tapmamyz kyn boldy. Sebäbi bärigem birinji gezek geldik. Bärde Istanbulyň Agwa diýen ýeri, Agwa. Geçen hepde Şile, Şilä gidipdik. Bärsi Şiledenem bir sagat, bir ýarym sagat uzaklykda ýerleşýär. Şu wagt bärik çadyr gurup otyrys. Bärde bir çadyr. Bu çadyram 4 kişilik dünýäler. Giňişlik. Aňyrda Döwlediň çadyry, Döwlet gurup otyr. O çadyram 2 kişilik. Döwlet! Gowudyr-a. Şeýle bärinden deňiz. Soň menem şu tak guraýmasam, şu wagt yssy bolansoň gurjak däl, biraz salkynlanda şonda gurjak bolýan. Produktlarymyzy hemme zadymyzy aldyk. Bärde 3 kile golaý towuk aldyk, 1 kile-de zat aldyk, et aldyk, gyzyl et. Sadam? Gyzyl eti marinovать etmeli. Hawa. Ine-de, başga näme gerek? Diňe zat tolkunyň sesi, deňiziň sesi. Şogra owadan, şogra bar-a. Hawa, aňyrlaram ýaman ýadadyk bar-a. Ýogsa aňyrlarda-da gurup bordy. Belki agşam aňyrýam geçip bileris, belli däl. Aňyrsy plýaž zat, düşüp otyrlar. Mugt eken bärsi. Deňiz şu wagt tolkunlyrak. Döwledem şu wagt birinji gezek gurjak bolup otyr çadyry, meni kömege çagyrýar. Gurup bilmediňmi? Mesele barmy? Ýok, ýok, goňşuma hiç zat diýmän men. Özüm oňarýan diýen boldy. Bul iç içki gaty, bulam daşky gaty. Daşky gatam ýagyşdan zatdan goranmak üçin. Arkamyzam şul. Ýok, bilmeýäňmi? Irden turamda, gün batymynda, gün batyp durka şu Gün dogup durka diýsene. Gün batyp durka diýýän. Gün batyp durka-da. Hä. Gijeleýin ýöredim agşamdan agşamdan. Şu tarapyny görmek üçin şol wagtyň özünde irden gün doganda-da şu nemäni görmek üçin araý gapyny göni şoňa emetdim. Görkeziň hany. Aý nä zat-da. Romantik oglan-da. Aňyrda ana çadyr gurupdyrlar. O aňyrlarda bar. Bu tarapda-da köp eken, biz biraz adamlardan uzaklaşaly diýip gaýtdyk. Ýa ses hoş bilmän oturan. Şon ýaly häzirem nesip bolsa şu taraplarda bir ýerlerde. Ot ýakyp şaşlyk etmekçi. Keýp edip ýatyr. Sen näme edýäň? Deňize gireli diýýäs. Şu wagt hemme zat taýyn, full. Nahar iýip otyrys. Ekmek arasy. Ondan görkezän edin naharam. Şeýleje. Agajyň aşagynda aňrymyzam deňiz. Onda işdämiz açyk bolsun. Dostlar şu wagt gaty gowy tolkun bar. Şony görkezmek görkezeýin diýip kamerany aldym. Muňa da ýamar eret bar. Şu wagt erbet tolkun bolan üçin diňe şu görýän territoriýaňyzda suwa düşüp bolýar. Aňryk gidip bolanok. Aňyrlardan düşüp bolanok diňe gyrajykda adamlar. Şon ýaly tolkun bolan üçin aslynda tolkun bolmadyk bolsa arkaýyn hemme ýerde düşüp bolýar. Ana ýol dos oglan. Gelýär. Ýok. Dostlar. Suwa düşdük, zat etdik, hezil etdik. Ana. Adamlaram azaldy diňe gije galýanlar galdy. Görýäňizmi? Ol üç sanyk biziň çadyrymyz. Bärde başgalar. Şun ýaly. Menem garaňky düşmäkä wideo alaýyn diýdim. Ýaman rahatladyjy bar-a. Bizem birazdan odun ýakyp şaşlyk bişirjek bolýas ýene. Öýlän bir gezek iýdik. Indi ikinji. Garpyz aldyk, zat aldyk. Bu gezek gowy ýüklenip geldik. 4 kişi bolansoň gowy ýüklendik. Şeýle. Oh! Wah, ýaňy güneş batyp gelýärkä alyp bilmedim-de. Gaty owadan bolup durdy şu tarap. Nesip bolsa ertir ir bilen turup bilsem güneşiň doguşyny almana synanyşjak. Şon ýaly bu günem gaty gowy boldy. Dost oglanlar bilen gowy edip ýüzdük. Tolkuna garşy. Gyzykly boldy. Bärik geljek bolsaňyzam kyndan Üsküdarda Istanbulyň Üsküdar ýerinde awtobuslar daýadýar aňyrda. Her ýarym sagatdan, her 25 minutdan. gatnap dur. Şile Agwa diýen awtobuslara münýäňiz, göni getirýär. Istanbulyň Üsküdar ýerinden iki ýarym, üç sagat uzaklykda. Soň bärik gelip özüňi gözleşdirermeli, niresi gowy bolsa. Ýöne edil biziň galan ýerimiz Seferogly kamp meýdany bar. Edil şoň arkasy. Şu aslynda şuň arkasy pully galynýan ýerler bar. Aňyrda gün günlügi 40 TL töwerek berseň aňyrda galyp bilýäň. Ýöne çadyryňyz bolmaly. Aňyrda galanyňdan bärde edil deňiziň ýanjagaşynda galanyň has gowy-da hemem mugt hiç kim siz bilen işi ýok. Aňyrda diňe hem köpräk kişi bolansoň birazjyk birinji başlanlar üçin ýa gorkýanlar üçin aňyrda galsaň bolar sebäbi aňyrda biram zady bar duşy zady bar suwa zady düşjek bolsaň elektrigi bar şol awantažlary bar ýöne bärde-de şul aňyrda pully tualet bar duş bar hemme zat bar gaty gymmadam däl iki üç TL. Şon ýaly başga näme aýdyp bilerin. Gaty gowy görşüňiz ýaly sizem gowulygyny görüp duransyňyz. Siz şu wagt diňe görýäňiz wideodan görýäňiz. Biz bolsa bärde özümiz şu wagt janly janly içinde. Oň keýpi has aýratyn. Eger sizem bu keýpi edesiňiz gelýän bolsa geliň. Şeýdip erbet gelýär. Yzyma ýöräýin. Şaşlyga başlaly bizem. Onda nesip bolsa irden görüşeris. Daway sag boluň. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Günüň dogşuny görkezjekdim welin ýetişmedim. Şu wagt durup duruşym. Günem dogupdyr. Ýene-de görkezeýin. Şuň ýaly. Döwlet-ä irräk turupdyr. Howa-da gowy, kän sowuk däl. Men-ä üşemedim. Gowy ýatypdyr. Bolýanmy? Habarlaşarys. On bäş-ýigrimi minut bäri ýöräp gelýär. Şu gaýalyklara tarap gideli diýdik. Döwletdaga gitdiler eýýäm biz Akkömek bilen yzdan gelýäs aňyrda çadyrymyzy zadymyzy topladyk ýygnaşdyrdyk soň irden gowy edip ertirligimizi edindik ýumurta soň sosiska zat bardy olary edişdirdik garpyz iýdik düýn gijede howa gaty gowudy bärde. Ýaman hezil edip ýatypdyr. Irdenem aslynda güneşiň dogşuna turjakdym, turup bilmedim, biraz gijä galdym. Onam görkezdim. Şon ýaly şu wagtam aýlanyşdyryp aňyrlary biraz aýlanaly diýdik. Entägem bärler, bärler suwa düşmek gadagan. Aslynda deňiz muny ýaly tolkun bolmasa, şu taraplar dolardy ýöne şu wagt diňe belli-belli toçkalarda. Biraz şul, biram iň aňyrda bir toçka şu taýda. Onda-da şul ýüpleri geçmeli däl. Geçmejek derejede düşüp bolýar. O, bularam ýandy. Nirde gören zatlary? Atabaý senmi? Atabaý. Ata Atabaýyň stilinden daňypdyr kellesine. Äý gowy Hudaýa şükür. Howa-da salkynjak şu wagt. Güneş bar ýöne salkyn. Seň aýtjak zadyň barmy? Aýtjak zadym deňiz gowy hemişe deňize geliň. Ha, deňize geliň diýýär, çagyrýar. Gelmeseňiz bolmaz indi. Bär taraby ýap-ýaşyllyk. Ortasy gum, bärden deňiz. Başga näme gerek? Tolkun görýäňmi? Dostlar gowy ýer tapdym-aw. Ine indiki gezek biz düýn aňyr tarapda galdyk galypdyk. Gaty aňyrda. O 15-20 minut ýöremeli. Bulaň galan ýerine seret. Gaýaň aşajygynda. Seret, arassaja. Öňüňem deňiz. Gaty gowy. Nesip bolsa indiki gezek gelsek hökman şu taraplarda ýere tapyp goýduk. Adamam az. Bularam Meýlis Akgomat. Aňyrda Döwlet görýäňizmi? Atabaý ýaly gezip ýörendir, kellesine-de daňypdyr. Suwa girdi abi. Garagol gyzlaň ýanyna-da barypdyr. Bärsi gaty owadan-aý. Edil şu taýyny alyp Tailand diýsem hiç kim zaýa etmeýär. Her kim ynanýar. Gaty owadan. Ine bularam bärde suwa düşmek gadagan häzir çykaryp gidýär. Gyzlar düşmäň diýjek bolup gelýär. Gaty gowy, gaty gowy. Deňizem arassaja. Ana çykyň diýýär. Gyzlar çykardy. Aýtjak zadyň barmy? Yo yo. Döwlet aýtjak zadyň barmy? Akmammet. Hemmesi ýadaw. Ýöne gaty gowy ýer görýäňmi? Döwlet. Düýn bar-a gaýdylan diýdik bilýäňmi bäri? Hawa. Seret-ä. Gaty gowy özem arassaja. Bärde ýatmagyň keýpi başgadyr aňyrdan-a. Gör. Şolar ýaman gowy çadyr bilýäňmi? Güneşi geçirmeýän. Meňki bir meňki bir üstüne däl-ä. Şon ýaly habarlaşarys. Dostlar şu wagt bul dynç alyşymyzyňam soňuna geldik diýen ýaly. Iň soňky pursatlarda araý. Şu wagt zat bilet aldyk. 4 kişilik bilet aldyk. Ýene ýarym sagatdan gowrak wagtymyz bar, soň ugraýas öýe tarap. Şu adam şeýdip kolajagaş, marojny alyşdyryp otyr. Awtobusa garaşyp otyr. Ondan zadyň soňuna geldik. Dynç alşyň bir bir zatjagaşlar aýda. Näme diýýäň? Ýadatýan eken ýöne men birinji tejribäm. Ýadadýar ýöne keýp. Keýp, hawa, keýpi bar ýöne ýan ýanan ýerleri awadýar meňkide birinji sapar bolmanymka Aý, öwren öwrenişersiň, öwrenişýäň. Ýa most birinji sapar gitjekler bardyr, şolaram şuny ýalak duran ýagdaýda. Bolmanda näme, günüň aşagynda ýanmajak bolsaň muň zady. Ýanmajak bolsaň güneş kremi ulanmaly, güneş ýagyny ulanmaly. Hä men ulanmadym-da, C witamini berýär-dä güneş bilýäňmi şonuň üçin ulanmadym. D. D-mi? C diýip bilýärdim men, D eken Aý bol. arkadaşlar, dostlar. Aý bolýa zat. O zatlar hiç la edap janlar. Bilmemek aýyp däl, öwrenmemek aýyp diýýär. Men menden eşden sözleň. Aý, akomada şu wagt başagaý. Siz näme diýýäňiz? Agzynda marojny bar. Ha, agzy zat bar, gürlemeli alýaň da. Eý gowy dynç aldyk. Men kän ýadamadym. Ýadadym ýöne deňiz ýadawlygymyz söküp aldy. Aý biz eýýäm öwrenişdik-le. Hawa. Bul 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 ikisiniň lütfini. Şeýle priroda çykyp duruň, geziň, aýlanyň, ömür gysga. Açyk ponýatiýa bereýin. Dogry. Garaz gowy ýaşaň-da, gowy ýaşamak üçin köp pul gerek däl, isleg gerek. Hawa, ýaňy ýoldan gelýäs, ony plýažyň ýanyndan gelýäs, ony import-import maşynlar. Bizem diýýäs-dä, ene, şularam şowur ýere gelýär, bizem şowur ýere gelýäs. Ýöne biziň çykaran çykdaýjymyz belki olaryň çykaran çykdaýjysynyň onda birdir belki. Ene, galjak ýerimiz mugt. Diňe produkt aldyk boldy. Galan zat mugt, produkt-da ýol. Şon ýalak. Onda nesip bolsa indiki syýahatlarda görüşýänçäk, hoş, sag boluň. Özüňize gowy serediň.